Giç ýagşy hemmäňize hoş geldiňiz ildeşler. Bu gün Türkmenistanda aýal gyzlaryň sosial üpjünçiligi hakynda baglanyşykly bir mesele bar. Şu hakynda özara gürrüň edeli. Serdar aga, başyny size söz berin, soň dewam ederis. Bolýar. Sosial sosial üpjünçilikler näme şular hakynda birazjyk. Indi ştaýda sözüň başyny bir ata-babadan gelýän bir nakyl bar, şonuň bilen başlajak bolýan-da. Oguz atamyzdan gelýän Kadyn diklenmese ulus büýümez diýär-ä, şonuň ýaly bir nemesi bar. Onsoň Türkmenistanyň ýagdaýyny görüp otyrys. Içinde ýaşadyk birnäçe wagt, daşyna çykdyk, deňeşdirmäne mümkinçilik boldy. Ösen ýurtlarda ýa ösüp barýan ýurtlarda zenana nähili hormat, sylag, üpjünçilik, sosial üpjünçiligi berilýär. Indi zenan diýeňde näme diýmek? Bir milletiň bir döreýän milletiň bir mertebesi-da zenan şu ýurda seredeňde. Onuň indi çagalykdan sözümiň başlygy çagalykdan seretsek ine indi durmuş akymy bilen zenan maşgala erkek adam bir öý gurnamaly bolýar. Maşgala institutyny dikeldýär-de. Şondan soň şu taýda zenanymyz indi ýene-de dowamatda bir çaga dünýä getirjek bolanda zenanyň nähili diýsem, bir beden ýa ruh saglygy, witaminiň ýetmezçiligi, onsoň psihik, psihiki durumy hemme zady durnukly bolmaly-da. Sebäbi şo zenanyň beýnisindäki şo wagtky durumy, ýagdaýy çagasyna geçip durýar-da. Jan, jan berýär-de. Onsoň çaga-da şoňa görä dogulýar. Witamin ýetmezçiligi bar bolsa, ýa ganynda bir näsazlyk bar bolsa, çaga kesellenip doljak. Onsoň hany arada doktorymyz çykyş edip aýtdy, ça biziň Türkmenistanda çagalar doglanda hiç hili şolaryň ganyna test edilenok diýýär. Keseline görä priwipka etmeli diýýärler başda. Indi men bul ugurdan-a ussat däl bolýan, ussatlaryň sözi dogry bolmaly-da. Şol turuwbaşdan ine bäbek edinseler zenanlarymyz buňa hiç hili üpjünçilik ýok. Ýagny eýýäm ýagny ýaňky saglyk merkezlerinden çykyp gaýdanda çaga dogup eýýäm şo taýdan başlaýar-da zenanlarymyzyň kynçylygy. Onsoň Şu wagtky ýaly zenanlaryň üstünden gülünip, mertebesi depgilenip berilýän pul bardyr üç çagasy üç ýaşaýança. Bul bulam bir nähili diýsem, döwlet şekilini bar diýip görkezmek üçin edilýän oýunlaryň biri-de. Ony jahyl jahyl adam düşünip bilenok, ýöne akly-huşy ýetip azjyk bir kitap okap bir dünýä sereden adam düşünjek-de oňa. Oho, ösen döwletler ýa ösüp barýan döwletler nähili seredýär? Şu ýerde biraz söz sözüňizi kesin biraz. Ilk başda ine bizleriň Türkmenistanda 7 ýaşdan 70 ýaşa çenli aýal gyzlarda sosial hyzmatlary, sosial üpjünçilikleri ýok. Birinjiden şu sosial üpjünçilik näme? Şu hakynda birazjyk kysga bir näme edeli, özet edeli. Sosial üpjünçilik näme? Edil meň düşünişim boýunça, ýagny zenan, zenanyň döwlet şekilli ýurtda bar bolanda şoňa berjek, ýagny borçlanýan, öňünde borçlanýan hyzmatlary, ýagny kömek däl-de, ýagny borçlanýan hyzmaty bolýar zenana. Edaýmaly hyzmaty-da. Döwletiň borjy dogrymy? Hawa, borjy. Ol kömegem kömek bolmaly däl ol borç bolmaly. Ýagny çagalygyndan başlamalyda ýagny gyz maşgala diýip alyp otyrys-da şu wagt indi erkek oglanam bal içinde bolyn ýöne gyz maşgaladan gürrüň gidýär. Iýip içişi, maşgalada psihiki ýagdaýy, basyş görýärmi, görenokmy şo gyz çaga. Onsoň kreşlerde ýa Çagalar bagynda öz seredilişi, iýmiti, ýene şonuň ýaly. Oýnaýan ýeri, öwrenýän. alýan eýitim alýan ortamy nähili? Şoňa jemläp Ondan nähildi muňa näme diýseň bolar. Tomus ine ýaz açyldy meýdana çykjak, gitjek zoopark diýilýän zatlary park diýdi, gezjek eýitim almaly, dünýäni tanatmaly ýaňky gyz maşgala. Onsoň kreş, kreş dediňiz hazir. Ýene bagyşlaň sözüňizi bölüp duran ýadym şu tem näme gelen wagty aýtmasam ýadymdan çykýar. Kreş dediňiz, ýurtuň içinden bir näme aldym-da. Habar aldym. Şu sadikdeki çagalara suw içirme suw içirmeýärlermiş. Näme edýärler-de. Ha, düşnükli. Hawa. Şunuň üçin suw içirmeli. Bu çagalaryň näme bolýar? Çagalar poçka agyryk, böwrek agyrykyna sezewar bolýar suw içmese. Ine şu sadikden başlaýar bular. Şuň ýaly sosial hiç bir ne sadikinde bar doglandan raddomda başlaýar bu sosial üpjünçilikler. Ýöne bizeriň ýaňky aýdyşym ýaly ýedi ýaşdan 70 ýaşa çenli aýal gyzlara hiç bir sosial kömek nemesi ýok, üpjünçiligi ýok. Şu sadiklary näme üçin gidip näme barlamaýarlar, näme üçin sadiklarda bakyjylar çagalara suw bermeýärler? Indi edil şu meseläniň öz içine girsek bir ýüzleý seretsek häzir näme üçin suw bermeýärler? Ine çaga bardy ir bilen süýtli çaý içdi ýa bir Aslynda biri alma iýesi gelýär irden şo çaganyň, biri pomidor iýesi gelýär. Hersin sen aýratyn her çagany tanamaly-da seretýän maşgalalar, şo adamlar, işgärler diýip aýdaýyn. Seretmeli. Sen hemmesine bir bir sydyryn oturdyp baryň kaşa diýmeli däl. Biri islänok kaşany. Ýöne süýt içjek. Sen tanamaly, her birine indiwidualny seretmeli. Indi biziň kreşlerde şu wagtkylarda bolsa nähili edilýär? Bulamak goýandyrlar öňüne. Gök sogan tapylandan, getirilenden diýşi ýaly. Onsoň çaga garny doýdumy? Garny doýanok-da, garyn oturmak diýilýär-de oňa, ýagny beslenmek däl-de, garyn oturmak, garyn çişirmek, näme-de bolsa içine atyşdyryp. Soň yzyndanam suw içirse ýa çaý içirseler, bir tebigatyň nemesi bar-da, soň munuň jogaby bar-da, tüwelele gitjekdir, bu kiçi meýdan uly meýdan etjekdir. Onsoň her bir nemede-de bir bilmedim çagajyklar otuzmy, 25 sany bar bolsa, iki sanam seredýänçi bolsa, bul her birini tüwelede ýetişdirmeli, garşogy bar, ýuwundyrmaly, arasalamaly. Onsoň edil biziň şu wagtky ýurduň içindäki neme bar, psihiki durgunlyk gaty pes derejeje. Şol iki adam tamam öz aladasy ýetik, üstesine-de baryp ýene çagalara seretjek bolsa, jahil adamam esasy meseläni görüp bilmän ýakyndaky, ýagny güýji ýetýänden çykarýar-da. Güýji ýetmeýänine seret, garşylyk beribilenok-da, güýji ýetýänden çykarýar şony. Sögünip görer, şalpyk degirip görer, ýa burçda saklap görer, ýa seň yzyňy arassalajak gel, balajyňa siý diýer, syç diýer. Şonuň ýaly öz-özüni güýmäp ýörýärler-de. Köküne seretseň bolsa, biziň ýurt, ýurduň içinde alyp barýan sistemadan gelýär-de şolaryň hemmesem. Halka, halkyň gymmaty ýok biziňkide. Diň bizlerde zenan maşgalany ene hökmünde görenoklar-da, köpelýänçi hökmünde görýärler. Şolara san hökmünde köpelip bermeli. Erkek oglan bolsun, gyzjagaş bolsun, köpelip bermeli. Belli bir population diýýär-de, ýagny halkyň bir belli bir nemesi durmaly. Boldy. Şonuň ýaly ýagdaý. Onsoň şeýle bir maglumatam bar, bilgili bar internetde. 1000 çagada Türkmenistanda dogulýan 1000 çaganyň 39 sanysy aýrylýar ekende doglan wagty ýa dogulmanka şol bäbek wagty. Onsoň ondan soň başga bir bilgem bar, 5 ýaşyna çenli näçe sanysy aýrylýar. Ondan soň 12 ýaşa çenli näçe sanysy aýrylýar çagalaryň. Eneler radomda görýän zulumlary dermansyzlykdan. Ine şularam sosial üpjünçilige girede. Ine saglyk depde saglyk depderçesi de bir neme bar bizede. Saglyk sigorta diýerler türklerde saglyk depderçesi. Ýöne şunuň Türkmenistanda ady bar, özi ýok. Sadece ady bar. Ine işlemeýän işlemeýän aýal gyzlar nämiş etmeli? Nirden alyp pul bermeli bu saglyk sigortasyna, saglyk depderçesi üçin? Nirden almaly bular puly? Aslynda bir ýene-de şol ýaňky döwlet şekilini görkezjek bolýarlar-da. Ine bizde döwlet bar, seredýäs ine. Nemesi, sigortasam bar diýip. Ine, mesele bir işleýän zenan bilen döwlet şekilli ýurtlaryň içinde işleýän belli bir sigortasyny geçirýär. Onuň şonuň wagty gelende ýa gerek bolanda ulanyp bilýär-de. Bu eliňe mundan kagyz güpürdedip ertmeli dälde bir bilgisaýarda zat hemme zat ýazyp durda bir modern nemede ýörýärde. E-döwlet. Hawa. Adyny ýazdyň çykyp dur ol. Sigorta töläpdirmi tölemändirmi. Ýa-da öz öýünde öz hojalygy bile bolup gören zenanlar bolsa döwletiň ýagny döwlet bar bolan ýagdaýynda şol býujetden ödelmeli şol zenana. Maýdarak kesel bilen barsyn ýa ulurak, agyrrak kesel bilen barsyn, şol zenan maşgala şu taýdan hem psihikasy bozulman çykyp gaýtmaly, hem saglygyny düzedip gaýtmaly-da. Şonuň ýaly bolmaly aslynda. Ine Türkmenistanda 70% prosent işsizlik bar dediler. Şunuň indi ine işlemeýän aýal gyzlar bular nirden alyp bermeli? Ine şu soragyň jogapy Indi muň soragyň jogaby aňsat, ýüzleý so neme deýin diýseň. Ana arada Berdimuhamedow, uly Berdimuhamedow gelip gitdä. Gepledä şonda. Men dördünji ýerde durýan. Ýurdumyz hawa dördünji ýerde galdy diýip. Elini kelemelledip zat edip. Ene dördünji ýer şo pullar nirede? Ene işlemeýän zenanlar peýdalanmaly-da şo taýdan belli bir geregini. Gerek bolsa artygynam peýdalanmaly, artygyragam peýdalanmaly. Indi şol biziň ýurt, ýurtda şu wagt işleýän döwlet diýip bir döwlet şeklini berilýän bir gurama bardyr. Iş şonda işleýänlerem şo saglyk e, nemesini sigortasyndan peýdalanyp bilmeýär. O taýda näme ujypsyzja zat geçirilýär. Ýene şo el el kisesinden, jübüsinden. Hawa. Ine uly operasiýalar bolsa, uly agyr keseller bar. Şular şuň ýaly saglyk sigortasyndan üpjünçilik edip bilýärlermi? Özüni üpjün edip bilýärlermi? Bilmeýärler. Agyr keseller ine. Näçe ine ýakynda bir ýakyn bolup hem bir 2 aýlykda oglan Hindistana gitdi dany ölüp ölüsi geldi. Näme üçin şuňa kömek etmedi Türkmenistanyň döwlet Näme üçin saglyk saglygyny üpjünçilik etmedi bunuň? Şu oglanyň. Näme üçin bu oglan şu çaga öldi? Näme üçin Türkmenistanyň içinde wagty garamadylar bu oglana? Çaga. Ýene şoň köküne seretsek, ýaňky çaga bir Türkmenistanyň neme ýurtdaşy-da, neme bolýar. Adam hökmünde göreliň şony, çaga däl-de adam hökmünde görsek, gymmatlylygy ýok. Sebäbi, sebäbi näme üçin gymmatlylygy ýok diýen sebäbi biz sömürge, sömürge ýurt. Russiýa bizi sömürip dur. Onsoň sömürgelere özüňiz bilýäňiz, taryhy okaýaňyz, şu wagtky özüňiz görüp otyrsyňyz. Biziň izleýjilerimiz seredi, biziň kanallary seredýän adamlarymyzam watandaşlar, ýurtdaşlarymyz bilýändir. Sömürge döwli ýurtlarda seredilmeýär halka. Sebäbi gazyndan, nebitinden, baýlygyndan başgasy gerek däl. Diňe san bolup dursa boldy. Onsoň Akyl, akyl bilen, bilim bilen ýöredilýän ýurtlarda-da, hä, bolup biler keselçilik, agyry, ýeňil bolýan. Şol keseliň öňüni almaga hereket edilýändir. Mydama syn etseňiz, öňüniň öňüni almaly. Näme etmeli? Saglykly iýdirip içirmeli, saglykly suw içmeli, howasy saglykly bolmaly, psihika durgunlygy bolmaly. Psihika durgunlyk haçan bolup biler? Haçan hukuk tanalan, ýagny kanun işleýän ýurtlarda bolýar psihika durgunlyk. Hemme zadyň başy stres diýerler ýa ýa türklerde şuny ýaly. Hemme zadyň başy stres. Stres bolduňmy, hemme keselçilikler çykýar, ýüze çykýar. Ine stres bolmaslyk üçin näme bolmaly? Hemme zadyň üpjünçiligiň bolmaly. Kanun işlemeli döwlet. Ýöne bizlerde näme? Hemme ýerde problema. Nirä garasaň problema. Iň köprägem aýal gyzlarda. Aýal gyzlara basgyn bir nämeler bar, stres bar ýurtuň içinde. Ýurtuň daşyndaýam şunuň ýaly aýal gyzlarymyz köýsenip ýören, çagalaryndan aýry, näçe ýyllap görüp bilmen ýören eneler çagalar aýry. Iň az ine şu sistemada iň köpem kynçylyk görüp oturanlar Türkmenistanyň içinde çagalar ene-atasyndan aýry. Köpüsi ene-atasyny tanamaýar, köpüsi doglup bir ýaş, iki ýaş taşlap gidýär, enesini bilmeýänler bar. Daýzasy bilen, mamasy, babasy bilen ulalanlar bar. Ine şu gaty ene-atasyny, maşgalasyny bir maşgala toplumda ulalmaýan çaga şunuň ýaly stresde näme edýärler. Stres bolan ýerde keselçilik köp bolýar. Ine bulam uly bir sosial üpjünçiliğe girýär. Hiç bir sosial üpjünçiligimiz ýok Türkmenistanyň içinde bizleriň aýal-gyzlaryň köp köprägem. Indi serediň Sada ýene bir aýratynlyk barda, aýal-gyzlara näme üçin biziň ýurtda toplum basgysy bar? Kukla hökümediň basgysy bir bar, zenanlaryň üstüne. Onsoň toplumyň hem basgysy bar. Meň düşünişim boýunça bu hany biziň dinimiz bardyr, yslam dini diýip biz ynanyp, Şoňa biz musulman diýip ýörýändir. Şol köp ýerlerini syn edip okap görýäň, hadyslaryny okaýaň, ýene edýäň welin, zenan gaty mertebesi depgilenen hökmünde seredilýär. Indi kukla hökümediň biz üçin taýynlaýan filmleri bar, seriallary bar, ýagny türkmen dilinde berilýär. Şo taýgam syn etseňiz, mydama Oglan ejesiniň tarabynda öz zenanyny taýaklap ýörendir, kowup ýörendir, şonuň ýaly şo bir filmleri görkezýärler. Nämemiş erkek, bu erkek. Ýa şuny ýaly öwretdiler bizem, bu erkek. Indi serediň şo taýda ýüze çykarylýara, ine erkek diýip görkezilýär, şunuň aýdany şuň diýeni bolmaz diýýär, ýöne arka planda syn etseň şo taýda zenany kiçeldýär. Bulam şol arap kulturasy bize oturan-da, şondan edýär. Ine serediň, ejesiniň tarabyny çalýan bolsa, öz zenan neme gelninem taýaklap mertebesini depgileýän bolsa, ikisem şolaň zenan-a, dogrumy? Dogry. Erteki gün gelin şonuň ene bolmaly. Näme üçin sen şo zenany basgy edip bilýän bolsaň, näme üçin ejeňe basgy edip bileňok? Ýa akl ýa jahyllygyňdan çykmaly-da, şu taýda jemgyýetimiz jahyllikden çykmaly. Öňki oguz kulturasyna dolanyp gelmeli bizler. Ine şördem sosial üpjünçilik ara girmeli. Şördem ine şu maşgalasyndan, gaýnenesinden, ärinden kynçylyk gören gelinleriň sosial üpjünçiligi bolmaly. Hawa indi şol ýaňky serialyň nemesi bar indi ruhy nemesi barda şo taýda. Indi şol adam orta arada erki adam diýip özüni görkezýän biram ejesi bar aýdanyny edýär ejesiniň gelnini taýaklaýar. Indi şo taýda imperski düzgün bar. Ejizi depgilemeli diýýär. Güýçlüden ezilmeli diýýär. Şonuň ýaly bir düzgün bar imperiýada. Ejizi depgileýäň, güýçlüden neme edýäň, çekinýäň. Güýçliňki nädogram bolsa. Biziň oguz kulturamyzda onuň ýaly zat ýok. Zenan deň derejede saklanan. Jahyl garaz, jahyl az bolan, az. Bolandyr bäşdir-üçdür ilçilik, halkyň içinde. Şu ýerde şu Haýat ildeşimizem söz berelim. Garaşyp dur. Sag boluň. Şu sanaýy döwrüniň başlamagy bilen sosial problemlere çäre gözlemek üçin orta çykan insan ihtiýaçlaryny gidermek üçin edilen kömeklerdir. Sosial üpjünçilik. Bunuň maksady nämedir? Sosial adaleti we insan haklaryny goramakdyr. Indi şuny ýanak neme bardyr? Diýeli Türkmenistan. Garaşsyz, Bitarap, dünýewi, akylly şäheri bolan. ösen, ýaňky nemede, o Antalýadaky forumda biziň milli lideriň, biziň diýýän nemäň içinde, milli lider için milli lideriň aýtmagyna görä, neme dördünji ýerde gaz boýunça ýerasty, ýerüsti baýlyklara ýaňky baý bir döwlet hökmünde döwlet diýip görkezýärler-de. Indi şonuň üçin men bu döwledi men ýa Afganistan ýa Pakistan bilen deňeşdirip bilmeýän, dogrumy? Men muny modern döwlet bilen deňeşdirmeli bolýan. Modern diýende, hany Ýewropanyň bir Germaniýasyny alaly meselem. Olaryň sosial üpjünçiligini öňe alaly. Meselem, o ýerde sosial üpjünçilik gaty genişdir. Diňeje çaga bilen ýa aýal bilen çäklendirilmeýär bärde alkol bagymlygy, narkotik bagymlygy. Bizler indi bu gün aýal gyzlary aldyk-da zenanlar onuň üçin şu şu Başga aýal gyzlar maşgalaň içinde indi men genel bolarak aýtýan-da sosial üpjünçiligi. Dogry. Maşgala içinde oňuşmazsyzlyk, gaýyn-gelin oňuşmazsyzlygy, ene çagalar arasyndaky ýa ata bilen çagalary arasyndaky düşünmezsizlik, alzaýmer bu gaty geňiş lýuboý bu sosial çykan bir ihtiýajynyň garşylamak üçin döredilen bir guramadyr. Ýaňky indi muny biziň ýurda Türkmenistana alaly. Biziň Türkmenistanda nähili sosial hizmetler berilýär? E, barmagyň bilen sanarlyk bir neme bar, sosial hizmet bar. Bira ol ýaňy doglan çagalara üç ýaşyna çenli Posobiýe. Ona ha, bira pensiýa bardyr, biram inwalidler bardyr, birdem ýetim alan çagalar bardyr. Bolany şunuň bilen çäklendirilýär, bolany. E, meselem, çagalar alanym üç ýaşa çenli berýän pullary bir million 750 manat köne pul bilen. Bravo. 1 million 750 manat araşdyryp gördüm. Indi häzirki çagalar öň ine biziň döwrümizde öz süýdümizi emdirýärdik. Näme-de bolsa biraz saglyk ýagdaýy gowudy zenanlaryň, gelinleriň. Häzirki ýagdaýda meselem normal dogum bilen däl, keserewo edilenleri üçin bir takym problemler çykýar orta. We bu gelin-gyzlarda ýaňky süýt çykma problemleri bardyr. Şonuň üçin gapdaldan hökmany emeli süýt bermek zorunda galýar bu gelenler we men muny bir araşdyryp gördüm. Iki hepdä-de ýetenok-da şu bir million 100 manat. 100 manat bir sanasy. Iki hepdä ýetenok emeli süýdi. Onuň ýanynda pampersi bar. Munuň dermanlary bar. Hökmany ýagdaýda keseldir çagalar. Näçe etrapymda görýän ýekeje-de bir ýaşyna çenli hiç derman ullanmadyk çaga rastlamadym. Iň saglykly doglan şu diýeniňde-de derman ullanýar. Munuň pampersi bar, dermany bar. Ýa bar-da bar ýany. Birem üç ýaşa çenli. Üç ýaş näme diýmek? Üç ýaşdan soň näme etmeli? Allahmy kömek etýär oňa? Üç ýaşdan soň nädip gün görmeli? Nädip eklemeli ony? Başga ýurtlarda meselem Allah ryskyny berýär diýerler-ä. Bizlerde şu düşünje bilen çaga dogýarlar. Ondan soň ýaňky o Alla taşlaýarlar däni görüp otyrys bolýan zatlary. Ondan soň diýelim aýal-gyzlar. Ine bir aýal-gyz zaten işsizlik. Işsizlik orany biziň regionda, Merkezi Aziýa regionda iň ýüksek işsizlik bizde. Modern bir döwlet. Ýagny ýerasty, ýerüsti baýlyklarymyz nemelerde dessan bolýar konferensiýalarda. Agyzlaryny dolduryp aýtýarlar, emma biziň regionda iň ýüksek işsizligem bizde. Täjigistan hem geçipdiris-de, 60% Täjigistan, 70% biz Türkmenistan işsizlik. Çaga ölümi boýunça-da biz iň öňde regionda. Onsoň aýal-gyzlar, meselem, galdy aýal işsiz, çagasam bar. Näme etmeli bu? Başga meselem modern ýurtlarda, modern döwletlerde birinjiden-ä çaga sistema şeýle gurulan, hiç kime, ne ene-ata, ne çagaňa ihtiýaç bolmajak şekilde bir tasarlanmyş sistema bar. Meselem, men çagam bolsa, men çagam ihtiýaç duýmaýar meniň kömegime. Onuň nemesini döwlet alýar öz üstüne. Şurada bir ara girinmi? Başga ine ösen döwletlerde çaga doglandan banka hesap açylýar. Şu banka döwlet pul ýatyrýar şu çaga üçin. Tä 18 ýaşyna gelençeli şu çaga şu puldan üpjünçilik edilýär. Keselli ene-atasy üpjünçilik edýär. Galanyny hem okuwyna, gelejegine ýatyrym ýapýarlar bir döwlet doglan, ösen döwletde bir çaga üçin. Ýöne bizlerde oň ýaly zat ýok. Bizlerde şu ýaňky aýdanyňyz täze pul bilen 1750 mi? Şu üç ýaşyna çenli ulam. Soň galanyny Allah ryskyňy berer dep atýarlar şu kenara. Hawa şol daşary ýurtlarda 18 ýaşyna çenli pul salynýandyr nemesine sebäbi döwlet alýar ol döwletiň geljegi ol. Aslynda zenan bizde zenanyň gymmaty ýok. Başga ýurtlarda hakykatdan hem döwlet adam üçin bolan ýurtlarda bu zenan nemäniň dowamatyny saglaýan bir nemedir, barlykdyr. Şonuň üçin ol oňa garamasak seniň dowamatyň bu gezek agsap başlaýar. Şonuň üçin degeri başgadyr o ýurtlarda, biziň ýurtlarda hiç bir degeri ýokdur. Aýdyşyňyz ýanak 18 ýaşyna çenli men meselem şu gün bir çaga dogsam ertirki gününi oýlamak zorunda. Nädip ederkam o stresiň içine girip gaýgy bilen ýaşaýan. O ýurtlarda beýle zat ýok. Diýşiňiz ýaly 18 ýaşyna çenli pul salýar, ondan soň 18 ýaşa basdygy günem isle okasyn, isle iş açsyn, eýýäm alyp bilýär, dostup bar alman şo puly. Meselem, işsiz galanda kirasyny döwlet ödeýär. Aýallara meselem, ine işsiz galdy aýal. Muňa nemesi bardyr, ýaňky pul tölenýändir we bir ýandanam ol aýala meslegi zady bolmasa elinde bir meslek almak üçin Meslek almasyny saglaýandyrlar. Ondan soňam iş tap berip, şo aýagy amaç aýagyna üstüne goýmak. Iş tapýança pul töleýär döwlet. Hawa, iş tap berýänçä ony özi şeýle tutýar, hiç kime mätäç bolmaz ýaly, ondan soňam iş tap berip öz aýagynda durdurýar ýaňky nemäni. Hawa. Ine bizlerde näme? Çaga uly maşgalalar bar, çagasy köp maşgala, ine dul galan aýallar bar, äri ölüp çagalary köp. Şulara hiç hiç döwletden hiç bir kömek ýok. 18 ýaşyna çenli birazjyk kömek edýärler. Ulam aýdyşyňyz ýaly bir hiç bir nämä ýetmeýär. Bir bazara girip geleniňe ýetmeýär puluň. Ýok, ýetim çagalar. Çaga össe oturan çaga ýemeli, içmeli, witaminlerden obespeçit etmeli özüniň organizmini. Ýöne oň ýaly hiç zat näme ýok. Köp maşgalalar bolsa, o agzynam ýetmeýärdir o çagalaryň, pahyrlaryň. O meýwe alyp ýemeli, kalsiý bar, her hili glukonat nämeler bar. Hiç şuň ýaly zatlar ýok bizede. Şunuň üçin hiç uly maşgalalarda enelere Dul galan enelere, soň ine pensiýa ýaş pensiýa çykyp ýalňyz galan eneler, garry aýallar bar. Şulara hem men ine özümden bilen özüm ýöne ine bizler şu ýerde Türkiýede pul ugratmasak enem bir özi pensiýasy ýetmeýär. Ýetmeýär pensiýasy. Hawa, meselem ol nemet gördüm men bir ýerden sorap gördüm. Üç çaga, po-moýmu näçe diýdi? Ýetim galan, atasy ölen üç çaga 841 manat diýdi. 4 million näçe manat bolýarmy? 5 milliona-da ýetenok. Üç çaga 5 dollar. 50 dollar dep goýuň, 50 dollar. 50 dollar diýelim. 50 dollar bilen üç çagany mümkinmi? Ölmez ody mümkin, elbetde-de. Amma doly Adam şekilli garamak mümkin däl o pullara. Ujuz, ýaňky göstermelik bir pullarmyka diýen-da. Hany neme diýmesinler, sosial hizmeti ýok bu ýurduň diýmesin diýip bir gösteriş bir zatmyka diýen. Pensiýalaram ujypsyzjadyr. Olar bilenem bir kän gün görüljege sanmıyorum. Näçeligine kän bir bilemok ýani ýöne Az az gaty az ben özümden bilýän. Gaty az. Ýetmeýär. Türkiýede näme bar birde şu oturan ýerimizde Türkiýede meselem dädesi ölse bir aýalyň dädesiniň pulunam alýar. Hawa, hawa. Adamsynyň hem puluny alýar. Ine şu hem sosial üpjünçilik şu aýal gyzlara ýani borç şu bermeli. Şeýle. Yani hiç kime zar bolmaly däl-de, hiç kimiň eline garamaly däl aýal gyzlar. Iň önjelik aýal gyzlaryň, zenanlaryň bolmaly sosial üpjünçilikde. Inwalidler bar. Inwalidlere hiç. Aýdybam oturmaly däl bunlary häzir. Inwalidlerem bir sorap gördüm men neme ine onkologiýa bolup inwalidlige çykan nemeleri sorap gördüm olaryňkam 700 näçe manat diýdi ýa 4 milliona ýeter ýetmez bir zatdy. Onkologiýa tem bolýa onkologiýa nemesi bar onuň dermanlary bar hani özüňi neme bir derejede tutmak üçin onuň witaminleri bar almaly dermanlary bar iýmesi bar içmesi bar ol 4 million pul bilen nädip bolmaly bu onam düşünip bilemok. Şu ýerde Serdar aga söz beri soň täze Türkmenistanda täze sistemada nähili boljak maksatlarymyz barmy şuňa? Mene meniň öz düşünjämi aýtsam, sosial üpjünçiligiň hemmesi, ýagny aýal bolsun, aýal gyzlar bolsun, ýagny jemgyýetiň hemmesine sosial üpjünçilik ediljek her görnüşi. Ýa. A-dan Z-ye beriljek şu üpjünçilikler. Ştada menem azajyk goşaýyn, kän wagt saklap oturmaýyn. Indi edil şu wagtky Türkmenistanda zenan maşgalalaryň üpjünligi, sosial üpjünçiligi bolmagyna hiç hili mümkinçiligi ýok. Ýagny döwlet şeklini görkezilýän ýurt-da sömürge ýurt. Bunuň üçin näme etmeli? Täze Türkmenistan barmaly. Bu hökümet gitmeli, täze hökümet gelmeli, il gurluşy döremeli. Hemme kişi diýen ýaly işli bolmaly. El-aýagy abat bolup, kellesi işläp, beýnisi mümkinçiligi bolan işli bolmaly. Onsoň şularyň hemmesi taks diýýär, nalog töläp, ýagny öz jemgyýetindäki kömege mätäç zenan bolsun, çaga bolsun, ýaşlysy bolsun hemmesini öz gerdeninde çekmeli bolýar, borçly. Ýagny Ýagny kanun kanun işleýän döwletde üpjün sosial üpjünçilik bolýar diýýäňiz, dogrymy? O kanun işletmek üçinem ýene ýaňky ýerik aýlanyp gelýäs-de. Täze Türkmenistan barmaly, laýyk, laýyk adamlar oturmaly ýurduň başynda, ýurduna öz eýe çykjak Ýagny öz ygtyýarlygyny dowam etdirip biljek adamlar bolmaly. Bolmasa hiç hili zenan maşgalanyň diklenmegi mümkin däl. Mümkin däl bu ýagdaýda. Hä, şu wagt edil başga döwletler indi men Katarda işledim. Işlemese-de öz halkyna töläp durarlar. Ýaňky aýtdyňyz-a bankada pul ýatyrýarlar. Şo ýagdaýlaram bolup dur. Ýöne bu beýinler bilen Antalýa gelip gitýän beýinler bardyr. Olary kukla barmagynda oýnadyp ýörenler, o beýinler bilen biziň ýurtda bolmaýar. Şonuň üçin hökman evrim gerek biziň ýurda. Antalýa baryp gaýdanlar dediňiz-de adyny aýdyp geçiň ki belki bilmeýänler bardyr. Hawa, Gurbanguly diýýärler adyna, ogly bar Serdar diýip. Görýäňiz hal ýagdaýyny. Kime meňzejek bolýarlar ýa bar bolup bilşimi? Şular sosial üpjünçilik diýen zadyň adyny özünem bilmeýändirler şular. Bolmasa halkdan munuň ýaly edip şu nämelinem bilmeýädir şular. Özüne eşik, özüne kostýum, jalbar alyp bilmeýän adam nirden bilsin. Istukan lakamy bar eken agyň. Geplemäni başaranoklar halkyň içinde özüni alyp barmany bilenok. Maniken ýaly gezdi aňryk bärik. Zenan maşgalanyň üpjünçiligi nätsin bular? Bilmeýär-ä. Bir döwletde iň gerekli, iň önemli bir sistemamy näme diýerler şuňa sistema diýerler şu sosial üpjünçilik. Dogrymy? Iň önemli gerekli zatlaryň biri sosial üpjünçilik iň başda gelenlerden biri. Hawa ýurdy aýakda tutubiljek kim gelejek gelejek däki kiler kim çaga bolýar çagany kim öndürýär ýagny döretýär dogýar diýip aýdaly zenan maşgala zenan maşgalanyň beýnisi hem asuda bolmaly hem bilimli bolmaly bir witamini ýetik hemme zady bir üpjün bolmaly. Bolmasa bir ýurduň ýaňam aýdyp geçdik-ä zenan diklenmese ulus ulus ýaşap bilmeýär diýdik-ä ana şonuň ýaly ýagdaý-da. Dogry. Haýat ildeşimiz barmy siziň goşmak isleýän bir? Şu neme neme degjekdim-da bizde wergi neme salgyt 15 15 prosent salgyt tutulýar. Hawa. Neme salgyt sistemamyzam biraz ýalňyş. Sebäbi beýleki Zaten salgyt sistemamyz bolmany üçin sosial üpjünçiliklerem dogry düzgün işlän ýok. Aslynda salgyt almaly halkdan. Salgyt bolan ýerde sosial üpjünçilik. Ýöne bizeriňkiler salgyt alýarlar, hiç bir sosial üpjünçilik ýok. Ýa salgyt gör biz nemeden bir gördük-de ony 15 prosent eken Türkmenistanyň salgydy. Özem neme her kimden podrýad alýarlar muny. Nemäni gördüm men beýleki hany Ýewropa ýurtlarynyň salgyt sistemini gördüm welin Germaniýa meselem ýyllyk nemesini ölçeýärler. Ýyllyk girdejiň 10 müň ýewrodan geçmeýän bolsa sıfır salgyt. Salgyt ýok. Ondan soň 10 müňden ýyllyk 10 müňden 30-a çenli 30 müňe çenli 14% salgyt, ondan ýokarsam 43-45% salgyt eken. Biziň salgyt sistema da ýalňyş. Ýok aslynda ýok salgyt sistema. Ýa aýdyşyňyz ýaly hemmesi düz, hemmesi şu näme bir ine inişli çykyşly bolmaly salgyt sistemasy diýip düşünýän dogrymy? Yani ýalňyşmy? Köpräk köp köpräk işleýänden köpräk salgyt almaly, az işleýänden az salgyt almaly diýip şuň ýaly bilýän. Ýöne bizerinki düz. Bar oturan bazarçylar hem gidip salgyt alýarlar. Bazary obespeçit edip bermeýärler dogry düzgün. O pahyrjyklar hem gaçyp bukup ýürýärler, şulardan hem salgyt alýarlar. Deme bu Rus Rus sistemasy da bu sistemany üýtgetmeli. Çüýrän bir sistema. Umuman sistemany üýtgetmek gerek yani. Üýtgetmeli zat kän-de. Dogry. Sistemany üýtgetmeli ilki bilen. Şu täze Türkmenistanda ýaňky aýdyp geçişim ýaly e, sosial üpjünçilik iň baş syrada durjak. Şu sosial e, üpjünçiligiň A-dan Z, Z-ye kadar üpjün edilecek. 7 ýaşdan 70 ýaşa çenli. Hawa, bu sosial üpjünçilik geniş bir zatdyr yani. Hakyky oturtjak bolsaň ony adamyň bu insanyň ihtiýaç çykan iň kiçijik bir ihtiyacını garşylamak üçin döredilen bir gurama. Yani diňe diňe pul bilen bagly däl bir bu hem psihologik, ekonomik bularyň hemmesini garşylamasy lazym. Sadece bir neme däl, kömek däl. Diýdim ýaňy narkotik bagymlygy bar. Hatda bak daşary ýurtda şeker bagymlyklary. Olara bir danışmany bir sürü bir bir Germaniýanyň sisteminde 400 müňe çenli adam bar sosial sistemada işleýän danışmanlar, psihiatrlar, psihologlar, medsestralar. Yani geniş bir, gaty geniş alandyr. Özem ýaşajyk bir meslek bolmaly bu. Sanaýy döwründen soň çykan bir meslekdir bu. Oo. Önemli meslekleriniň biri. E, insan bar olan, insan bar ýerde hökman ýagdaýda bir ihtiyaç çykýandyr. İhtiyacına garşamak üçin hem hökman gerekdir bu. Zaten adı üstünde sosyal. Sosyal demek näme demek? İnsanlaryň toplanan ýeri sosyal bolýar. Evet, o Üpjün edilýän hyzmatlary yani üpjün edilýän ýeri. Ya insan var ýerde, insan bilen insan ilişki var ýerde hökmany ýagdaýda bir problema çykýandyr. O problemalary çözmek üçin ýaradylan bir nemedir, işdir. Şurada ýene bize raz sosyal e, Türkmenistanda sosyal üpjünçiliklerin birnäçesini sanap geçdik. E, kommentariýalarda videonun aşağına vatandaşlar yazar. Ýadymyzdan çykan bardyr ýa e, bilmeýänimiz bardyr. Sosyal üpjünçilik nähili hazır? E, häzirki sistemada Türkmenistanda nähili üpjünçilikler bar? E, köprem aýal gyzlar üçin. E, soň indi täze Türkmenistanda nähili bolmasyny isteýäňiz? Şunu hem ýazyp geçseňiz kommentariýa. Nähili sosyal üpjünçilikler isteýäňiz? Ýene ýurt daşyndakiler bar, nähili e, çevresinde görýändir, nähili sosyal üpjünçilikler bar halka. Şulary hem ýazyp geçseňiz. He, de, menem bir neme e, şöyle haýsy problemany, ine bir topar problema bar. Her kim bilýär o problemalaryň bardygyny, emma hiç kim dile getirmeye, gündeme çykaranok we haýsy problemanyň gündeme çykmasyny isleýän bolsaňyz, kommentariýada ýazyň. Hawa. Ony ýene alyp gündeme çykaraly. Hawa. Şo hökman. Şuny ýazyp geçiň, bizlerem şuny soň şunuň hakynda şunuň üstünde şu meseläniň üstünde işläp oka e, näme edeli. Öz düşünjelerimizi, pikirlerimizi aýdyp geçeli. Orta alyp tartyşaly. Hawa. Serdar aga barmy aýtjak gepiňiz? Şu ýerde soň tamamlaly, uzat, köp uzatmaýaly. Kommentariýada ýazarlar. Hawa, e, ýurtdaşlar kommentariýalaryny, isleglerini, bilýänlerini ýa daş-töweregini gözýetiminde seredip bilenini e, aýtýan haýsyny ýaly ýazsynlar hawa. E, onsoňam şu zenan bir milletiň nemesidir. Bir başydyr. Şony aýtjakdym da. Sag boluň. Sag boluň Serdar. Bolýa onda. Köp sag boluň geleniňiz üçin. Haýyr. Haýat ildeşim sizem sag boluň. Watandaşlar sag boluň size.